Siz bizim lakassamyz saýlanyňyza hiç hil ökünmersiňiz. Bize tawşyrýaňyz hemme adam bitdi. Şunu. Doglan güni näçe adamlyk etjek bolýaňyz? Ay bir 100 adamlyk etip goýberem. Baribir men tölegi. Uy, şeýleme. Restoranym hol ýapyň diňe mehmanlar bolmaly şol. Bolly. Neme? Siz menüni saýlamadyňyz ýöne. Näme menü? En soňky menüden goýun. Pul bolsun emme dat baribir men tölemi. Köpler lakasa diýilse diňe arkaçda wadyr öýdýär-da. Ýöne 11-nji mikrofondaky lakasamyz görýärmi? Sen näde bilip geldiň men bilem, haýran. Bana da maslahat berdiler. Toska da Söyleme. Yo biz berde diňe sen doglan günüň bular ýa doglan günü näle bar? Etin biz sadaka da edip bilýär. Awa tapawdy bu ýerde DJ bolar. Ondan soň lazar şow bolar, dym ýa-da köpürjik umumyň. Kas bolam ýa-ni. Ýani o älim bilen parladyp bolýar. Awa 8-den 9-da. 9-da seni hiç bir show programy guramak gerekdir. Näme boldy? Yok. Şu aýdaýsa mykara çonýanym bir. Aýdaý. Neme bar? Jony bar? Aýdymçy. Şu eljek diýdi dekden de qydaçany bar konsertden gutlak gaýdan neydi? Men ardymçylamy goýar ýa. Onuň bir töleýärmi? Yok, şu batlaň emme ben aslında bar. Jony töleýär. Hakyky password adı çuma. Her şey diýsene. Ne bolsa Nowruz men iň gowy işgärim size doglan günüňde hyzmat eder, ne menejer öýdi, hemme afsatlara hemmetine seredер öýdi. Nowruz. Salam, tanşan maşat. Ne bolam bolşuň näle? Tanaýam sen meni. Doğan bir Lakas restorana gelen her bir müşterini biz talanmaşak. Sen Goňa beýle şeýdi guruluşmalymy? bizim Lakas Men sana her kim däl düşündiňmi? Doğan Men ben- asoby. Hristiýanmy doň? Demiň al. Şu men işgärim. Men işgärim bilen bular ýaly guruluşdurmaýan. O sana diňe sana salam berdi. Diňe gowmy ýagdaýlaryňy diýdi. Aslynda näkeli guruluşýaňyz? Siz bular ýaly hamid etmäne hakyňyz ýok. Reska çalçak men işgärimden ötünç soran. Hem bilýän. Men o zatlar gylykly da men işgärimden ötünç Sen soran. meni tanamadyň eken. Men Gerek bolsa şu lakasaň tutuşy ýapdyrwan bilýän, düşündiňmi? Adyma goýuwan bilýän, düşündiňmi? Senin birlenji işden gowduryp bilýän, bir janym ýetip Jonya, düşündiňmi? Kim ýok juma diýärňmi? Awa, alkyçynda Jonya diýil ýaşaňa. Näme bilýän? Seni birlenji işden aýyrdyp bilýän, o güni lakasaň adyma geçip bilýän, düşündiňmi? Tatyn alyp bilýän. Näme bolşuň o? Reskutun sonra. Lakas restoranyň 11-nji mikrofondaky nokady. Diňe bir doglan günäl eýsen zat geçdi bolsun, Huda ýoly bolsun. Awa ählisini size ýokary derejede hyzmat ederler. Lakas restorany ýerli adamçyly kabul etip bilýär. Eltip bermek hyzmatymyz hem bar. Lakasa. Yürekleriň gürleşýän ýeri.